haramdan berdi Muhammed'e. Senem on oğlu, Serdar Sıçak. O vat yurdun daşına ne molya deyip yapışma adam yok. İnne bilmersiniz. Men sizin hemmeňize aýdýan, harby hukuk gorayan idaralaryň işgärleri. Talipler, raýatlar yurdun içine barıp egerde şotadan basış bolmagy ýekece can etseňiz ýeterlikdir. Biz bilore inni ol öňkü döwür ýokdur. Düşnükmi? Oň üçin adamlar siz gorkmaň. Şu wagt sebäbi bizden birinciden biziň insanlaryň hak hukuk gorayan idarasy bar. İkinciden biz şu wagt bir ýerik habar ýetirmeli bolsa ýetirdik. Ýekece janyňyz ýetikdir diýen. Sen hemişe bizden giza alasyň bilin. Sebäbi biz millet, biz halk, halkyň haky bar.